sana canın bermek üçin kakaň geler gelse. Ajalam gelmäge gorkor, arkaňda bir kakaň bolsa. Dostuň bir gün satar seni. Aşkyň oda atar seni. Ýykylmakaň tutar seni, arkaňda bir kakaň bolsa. Gülüňde çyndan gülersiň. Arzu etmersiň, alarsyň. Durmuşda bir han bolarsyň, arkaňda bir kakaň bolsa. İýleňinde diktir başyň, goraglydyr degri daşyň. Başa gonur bagyt kuşuň, arkaňda bir kakaň bolsa. Barga bir derde derman, bir senniýip algar durman. Gursugyňda galmaz arman, arkaňda bir kakaň bolsa.